Lewawyň posta bölümlerinde prezidentin adyna sol sanda paýtagtdaky dürli ministerliklere ýazylan arzalaryň sebitiň daşyna çykmagynyň öňi alynýar. Azatlyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjylar yerli edaralaryň üstü bilen meselelerini oňyn çözügi tapyp bilmän Aşgabatda ýazan arza hatlaryny Türkmen posta tapşyranlaryndan bir näçe günden soň ýaşaýan şäheriniň ýa etrabynyň häkimliklerine çağırlandyklaryny gurrun berdiler. Mundan 2 hepde ozal Wi-Fi çekdirmek boýunça ençi mil bäri nowatda durundygyň barada şikaýet edip ýazdym. Hatymy postada hem hasaba aldylar, emma aradan 3 gün geçenden soň Türkmenabat şäher häkimligine çağırdylar. Gurrundeşlik geçiren resmi eýam arzamyň mazmuny bilen tanışypdyr. Görnüşinden hat Aşgabatda uğradylmandyr. Resmi maňy: "Näme prezidenti arza ýazýarsyň? Ýazma. Bize şäher häkimligine hem arza tapşyrsaň oňa seredilýär" diýdi. Ol meselemi garaljakdygyny inandyryp ýyzyma goýberdi diýip, howpsuzlyk aladylary sebäpli atlandyrylmasyzlygyny we şahsiýetini aýan edip biljek beýleki jikmejiklerin aýan edilmezligini soran Türkmenabadyň ýaşaýjysy 20-nji sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Ol bu ýagdaýlardan bir hepdeden hem aşa wagtyň geçendigine garamazdan gozgal meselesiniň henis hem çözülmändigini sözüne goşdy. Wi-Fi çekdirmek boýunça mundan 2 ýyl ozal arza bilen ýüz tutdum. Häkimligiň resmisi bilen gurrundeşlikden soň hem hiç ýyly netije bolmady. Türkmen Telekoma gaýtadan baranymda entegim nowatymyň ýetmändigini aýtdylar. Emma 2000 manat para berseň 3 güniň dowamında çekip berýärler. Bu mukdarda pul bermäge ýagdaýym ýok. Häkimligiň resmisi hem gaýtadan Aşgabatda hat ýazsam çäre görjekdigi bilen haýwadatdy diýip Türkmenabadyň ýaşaýjysy bellidi. Bu ağırlıkda Azatlyň habarçysy prezidentiň adyny hat ýazandan soň häkimlige gurrundeşligi çağırılan başga da bir näçe raýat bilen söhbetdeş bolmagy başardy. Ol sebitdäki sosial kynçylyklar, giň ýaýran korrupsiýa we beýleki meseleleri barada Aşgabatda ýazylan şikaýetleriň aglawa ýagdaýda yerli posta bölümlerinden çykarylmaýandygyny belledi. Prezidentiň adyna ýazylan hiç bir arza welaýatyň çäginden çykmaly däl. Her bir şikaýet edine welaýatyň özünde çözmeli diýen dilden görkezme bar diýip, häkimligiň yerli resmiýetleriniň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Türkmen Posta kampaniýasynyň Türkmenabat boýunça bölümi bilen habarlaşanymyzda edaranyň degişli wekili prezidentiň adyna ýazylan hatlaryň uğradylmagy boýunça hiç ýyly çäklendirmeleriň ýokdugyny aýtdy. Sol bir wagtda ol bular ýaly ýagdaýlary başdan geçiren raýatlar baradaky maglumatlary kommentirlemekden ýüze wurdy. Türkmenabadyň häkimliginden maglumat almak başartmady. Galy bersede mundan 2 aý töwerege ozal Türkmenistanyň kronikasy nesiri Mariýanyň Bayramaly şäherindäki posta bölümleriniň raýatlaryň prezidentiň adyny ýazan arzalaryny umuman düýünden kabul etmeýändigini habar beripdi. Nesir iýundan bäri raýatlaryň prezidentiň diwanyna we Aşgabatda ýerleşen ministerliklere we beýleki edaralara ýazan hatlarynyň kabul edilmeýändigini we munyň sebäbiniň hem düşündirilmeýändigini bellidi. Sözümüzün ahyrynda bellesek, seslerini estirmek isleýän raýatlar hatlaryny we maglumatlaryny Azatlyk radiosynyň başladan hormatly arkadag atly ýürüti bölümine uğradyp bilerler. Biz bu rubrika astynda sizden gelen hatlary saýtymyzda çap ederiz we siziň Türkmenistanyň ýolbaşçysyna ýüzlenýän hatyňyzy efirde hem ukarys. Azatlyk siziň şahsiýetiňiziň gizlinligini dogry kepillendirýär.